Onda birden gündiz yssy bolup, agşam howa maýlaýsa, onda näderin, men üşäp doňaryn-a. Onda alyp git. Bizar etdiň-eý, alyp git, alman git. Heý, ezizim, nä? Bolmanda sen, saňa parhy ýog-a şo zatlaň. Aýalyň bişip ölsün, doňup ölsün, çaltrak dynsaň bolýa-da menden. Aý, ezizim, men nireden bileseň, alyp gideňde gowy boljakmy, alman gideňde gowy boljakmy? Jempir özüň isleseň alyp git, islemeseň alman git. Eý, Hudaý jan, eý, erkek bolaýşyňy. Hüm. Şu bir oňjak meselänem özbaşdak çözübileňog-a sen. Soňky sözüňi aýt, alaýynmy, almaýynmy? Ýykdyň-aý! Interesnaý sen! Beh! Men näleseň alanda gowy boljakmy, almanda gowy boljakmy? Isleseň alyp git, islemeseň alman git. Bizar edäýdiň-aý halys. Beh! Heleý diýip, çydasaň bir hem beddel edýär-eý. Aý, malades. Dogry aýdýaň. Biderek artykmaç goş göterip ýörmek nämä gerek diýsene. Jempirimi alman gitjek. Näme? Näme käkeläp dursuň? Bor gürle-dä, senem meň içimi ýakyp dursuň şu wagt. Eje, häzir bize gudaçylyga gelýäler. Gidip bolaýdym öýdýän. Bir sekizinji mart günem gudaçylyga gelmek nämä gerek diýsene. Atamyrat, ýitirim bol şu taýdan. O, bu çagaň ykbaly maňa degişli dälmi? Utanaňokmy iki sany heleýiň gürrüňini diňläp oturmak, häzir gudaçylyga gelýär. Ýok, men gürrüňini ýöne bir ykbal. Geç otama. Agaý, bar Gülşirin daýzaňy çagyryp gel. Gapy açykdyr, geliberiň. Salam älik gudajan. Amanmy? Älik salam. Gurgunmysyňyz? Älik salam. Baýramyňyz bilen gudalar. Baýramyňyz bilen. Waý, Sekizinji mart güni gudaçylyk etseň işiň ugruna bolýamyş diýýäler. Birinji gezek eşidýän. Salam älik gudajan. Älik salam. Bi oglanyň ejesi. Hä, bolupdyr. Gel geçsene. Geliň geçiň. Gel. Gelinmaý. Bu aýagyňa erkekleň krasowkasyny geýipsiňom näme siziň obaňyzda modamy? Bi. Aýagyna ýara örýä şoň üçin ökjeli köwüş geýip bilenok. Salam Älik doganjan. Älik salam. Älik salam. Gel geç jigim. Gowmy ýagdaýlaryň? Geldiňmi? Agaý senem bimaza edäýdim öýdýän şuny. Gel geç. Ýagşy işiňem bir bimazasy bormy doganjan? Waý şony aýtsana dogan. Otur dogan otur. Ýaman synçda mynymyz. Gudajan owadan gyzyňyz bar eken oglan bolsa ma söýüşerdim. Biz indi tanyşaýlyň. Meň adym-a Myrat. Nabat! Nabat! Myrat Nabat. Meň adym-a Myrat Nabat. Ynha, bu-da biziň goňşymyz Dö. Dönni! Dönni! Ana, aňyrkymyzam eltimiz Mer. Jen. Merjen! Ana, olam oglanyň ejesi Di. Laram! Dilaram, ana tanyş bolduk. Tüweleme. Üýşüp gelipsiňiz welin obada adam bir galdymy? Waý guda jan entek ýene birimiz ýetenok. Hawa, ýolda gelýärdik o maşynyň tekeri ýaryldy. Ol-a tekerini ýamatmaga gitdi. Bizem pyýada taksi gelmeli bolduk. Oň ady Aýzule. Aýzule. Aýzule diýýäňiz, ulagam sürýämi? Hawa, ýaponskiý iň soňky model Hyundai Sonatasy bar. Agyz koreýski sonataly. Hawa, sanat. Gülşirin ýaly. Şu aýallaň içinde ot ýalylar bar gyz. Waý, Gudajan duran jybyr ol ot, guduz. Şol diýseň. Onda bizem tans edäýeli özümizi. Hawa, hawa. Meň adym Orazgül, men gyzyň ejesi. Nirden tanýaňyz? Deňiz guşum, deňiz guşum, aýt nireden geldiň bize? Agy, biz olary ýykdyk. Bagyşlaň sizi. Neme, ogluma siz barada kän aýdyp berýärdi. Görgüljik gije-gündiz siziň gyzyňyz diýip ýatanok-a. Iýmem içenok. Asla ýaşasym gelenok oglumjan şonsuz. Diýýä. Ine bir-de meň körpeje jigim, Gülşirin jan. Siz aýdymam aýtýaňyz dämi? Lezzet bilen diňleýäs. Aý Zulýa maşynda siziň diskaňyzam bar. Hawa. Mahmal ýaly sesiňiz bar-a. Waý, siziň aýdymyňyzy diňläp maşyndan tans edip çykaýjak bolýas. Hawa, hawa, hawa. Eý, turdy, oturdy. Olar el, olar el. Eý, otur dogan, otur. Otur. Waý, bärräk alaý, bärräk alaý. Näme süýjüleri barka? Otur diýen, otur. Oglum Mährijan üçin janyny berjekdi. Waý, hakyt Aý ýaly gyzym bar. Daş töweregiň oglanlary gyrlym berýärler. Oglanlar? Eý! Näme gyzyňyzyň başga-da beýlesi barmy? Toba diý. Öýden çykmasa näme? Dogrudyr. Gyzymyza gudaçylyk geljek kän, ýöne gyzymyzyň özi göwnänok. Hum. Biriniň burny uly, ýene biriniň aýagy gyşyk, ýene biriniň okuwy ýok. Aý, bolmana-da gowy oglan az. Az, az, az. Biz indi, gudajan, ýagşy işiň başyna baş goşduk. Şoň üçinem oglumyz bilen gyzymyz halaşypdyr. Olaň bagtyna böwet bolmalyň. Böwet bolmalyň. Bolmalyň. Bu ogluňyz näme iş edýär? Näme iş edýär? Oglum sülçi bolup işleýär. Tüweleme. Nirede? Köçede. Köçäň dawasyny çözýär. Oý. Oglanlary, oglanlary Ýatyryp aýlaýar. Düşünmedim näme? Neme, waý, gudajan, nemele? Köçäň häkimi diýseňem bolýar. Ana, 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 häkimi, häkimi şol. Men-ä şu çaka çenli beýle käriň bardygyny eşitmändim. Menem eşidemok doganjan Waý, şony. giňdir dünýe, geňdir dünýe, gudalar. Hawa. Hak aýdýaň, Myrat. Onda näme? Ogluňyz köçäň dawasyny çözýän bolsa puldan kösenýän däldir. Aý hawa. Mähri, getir gyz şo telewizoryň üstündäki ýaşyl depderi. Otur dogan, otur. Köşeş özüň Ýerine ýazan dälmi şu? Ýüregiň ýarylaýmasyn gudajan. Ine, bula geçirilmeli galyň. Waý, ýüregim! Gudajan dursana gyz. Waý, dursana. Toba! Hany getiren gyz göreýin. Eý-ýo. Aň göreýin-le gyz, nätdiňiz-aý muny? Oý jana, oý jana, oý. Atam çaýa çenli wala gyz muň içinde. Gudajan! Ýüregiňden tutaýdym gudalar. Waý gudajan muň muň bagasyna ýagy bilen bir Titanik abalon alyp boljaga. Limited, limited abalon. Sen gudajan aýtsaňyzla, sen öz ýoldaşyňa halaşyp bardyňyzmy? Ýok. Ejem bilen kakam berdi. Ana! Ana, ana, näme ana? Şoň üçinem siz söýgiň nämedigine düşüneňzok-da, gudajan. Men çagalarymyň kakasy bilen ýedi ýyl söýüşdim. Baramda-da mugtjak bardym. Gaçyp bardyňmy? Toba Toba diýiň. diý, toba diý. Ejem jana şondan başga hiç kime barjak ýalydym, ol mugtjak satyp goýberdi. Aramyzda iň bagtlymyzam şü. Hudaýa şükür. Maňlaý, maňlaý, maňlaý. Ah-eý, söýüşmän barsagam kem bagt däldir. Hudaýa şükürine. Gül ýaly ýaşaýas. Özümizem baý ýaşaýas. Hudajan, Jow bu jennetdir, ýoldaşym bilen baý ýaşamasam örän bagtly. Oý, waý şahyrlarymyz söýgä bagyşlap oýnamaga ýazan däldirler. Baý, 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 mundan tutduň-ow sen. Şeýtdirýän men. Bagtlyýaň welinim. Çepe dönüpsiň-le, gudajan. Waý, figura saklaýan artist. Wah, agasynyň agasynyň alan gyzynyň galyňyny üzjek bolup, görgülijikleň aşgazanjyklary gastrit boldy-a. Onda ýaglyja nahar iýen däldir-dä. Waý, mugt bolsa ýylana çakdyrýa. Gyzlar dursaňyzlaň. Gudajan, näme diýsene, sen gowusy pula göz gyzdyrma. Gyzyň bagty üçin galyňdan skidka etmeli borsuň. Ana, dogry aýtýaň Merjen jan, dogry aýtýaň Merjen. Agay, näme skidka der ýaly jygyllyga geldiňizmi? Waý, ilden çyksaňam nyrhdan çykma diýendirler, gudajan. Ynha, özüň oýlanyp gör, gudajan, oglumyň agzy arassa, ýokary bilimi bar, or klas, edepli, ekramly, obanyň içinde uly abraýy bar, hemmelerem sylaýarlar. Bir söz bilen aýdaňda bütin obany sandyr edýär-ä ol. Waý, Üst-üstüne-de biriniň körpe ogly. Waý, görk görmegini diýsene ol oglanyň. Ony owadanjada. Ulagy barmy, ulagy? Ulagy ýok. Ýaponskiý iň soňky model tirin-tirin edýän welosipedi bar. Aý, iki adamlyk welosiped. Adamlyk. Aý, Gülşirin. Tigir sürýär diýýämi? Eşek münmese kaýyl gelsene. Waý, Ana, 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 ana. Şeýle amatlyklary göz öňüne tutup, Ýaňky spisikdäki 20 müň dollaryň iki bu soňky noljygyny aýyrmaly bolýaňyz. Hawa, galan 2000 dollaryň ýarsyny naliç bereris, galan ýarysynam ýylyň aýagyna çenli potratdan öderis dagy. Agay, agzyň diýenini bir gulagyňa eşidýämi? O 2000 dollara ýatakda duran göleli sygrama berlenok-da. Hany şo. Aý, dur! Şo zatlara siz kanagatlanmaýan bolsaňyz, ýorgana görä aýak uzat diýipdirler. Uý. Näme gülýärjek aýaga balýarjak seret. Hany ýorgan ýok. Porsanok. Waý salam elektrik berdimi? Waý. Waý Aýsülä. Aýsülä. Näde urkýa onuň? Waý hawa. Gudalarymyz gaty ýumşak adam ekenler. Oglumyz bilmän söýüşen däldir. 2000 dollara el kakyşdyk. Waý super super. Oňam ýarsyny naliç berýäs, ýarysynam ýylyň ahyryna çenli potrat Waý oňarsyn gudalar gyzyňyzy ýaman abraýly ýere berýäň. Agay Ata, Timejan tigirletdi. Tigiri wulkanizasiýa salyp ýamatdym. Agam geçsene be, geç. Ýok, geçip oturmaýyn gyzlar diýýän hä. Wagtym-a gurerekle futbola ýetişýäzmi? Futbol. Wiý. Neme? Ärlerimiz üýşüp futbol oýnaýarlar. Bizem şolara Balet edýäs. Tomaşa edýäs. Hawa, hawa, hawa. Onda ýörüň oglanlar, ýöräliň. Ýöräliň. Biz ýene Ertiler, geler. ertiler, ertiler. Oglanlar diýýär käwagt. Näme, ynha Gudajan, oň bolsun. Ýaksana bir O näme oň bolsun? Ýagdaýy bolsa, mundanam arzanrak edersiňiz-ä gyzyňyzy. Waý, oglanlar, waý, waý, gyzlar duruň. Gud il içinde aýdylyşy ýaly, gudalar-a bir-a gelende, birem gidenine begendirýändirler. Waý onda ýaşlar bagtly bolsun hemme. Toýlar toýa ulaşsyn. Oglanlar galyň bagtly bolun. Gülşirin, Agay bular nirden geldiler gyz? Biziň başymyza tüweleý ýaly bolşup bir daş ede görsünler. Bize adam görendir, bular ýalylary gören däldir. Eý, Alla. A gyz, senem gyzyň söýşen bolsa beräýsene şulara. Şundan gowa berin öýtýäňmi? Dursana gyz. Sen häzir tomaşaçylara bir aýdym aýdyp ber, seň bilen soň gürleşerin. Eziz adamlar, mähriban myhmanlar, siz üçin şu gün Gülşirin Annamyradowa bir aýdym aýdýar. Diňläň, lezzet alyň, dynç alyň. Kim aýyrmaly? Ştaýk ýygnananyň ählisini Halkara zenanlar güni bilen tüýs ýürekden gutlaýan. Siziň her biriňize öz eneligiňizi ýatlamagy häzir men haýyş edýän. Sebäbi men size ene hakda aýdym aýdyp berjek. Bu dünýäme gelmegimiň sebäpkäri jan eje Oýnamamyň gülmegimiň sebäpkäri jan eje Balalarymyň bolmagynyň sebäpkäri jan eje Bergim kändir käbäme. Mähribanym jan eje. Ejem, ejem, ejem. Eje sözün ýakymly söz, Gözlesem-de her näçe, Tapmadym men bu dünýäde Mähribanym jan eje. Gujagynda hüwdüläpje Ýatyranym jan eje. Meň kalbyma öz päkligin Ýetirenim jan eje. Gije ýatman ukularyn Ýitirenim jan eje. Bergim kändir käbäm saňa, Mähribanym jan eje. Ejem, ejem, ejem. Eje sözün ýakymly söz, Gözlesem-de her näçe, Tapmadym men bu dünýäde Mähribanym jan eje. Seň edeniň ýüzden birin Gaýtaryp bilsem eje. Armanym ýok günde birje Güldürip bilsem eje. Şatlygymdan beýgelerdim Sen mydam bolsaň eje. Uzak ýaşa gök gunçam Mähribanym jan eje. Ejem, ejem, ejem. Eje sözün ýakymly söz, Gözlesem-de her näçe, Tapmadym men bu dünýäde Mähribanym jan eje. Seň ýanyňda men özümi tüýs bagtyýar duýýaryn. Käbäm seni balalarmy, Arkadagym duýýaryn. Içim daşym ilim günüm aman bolsun diýýärin. Söýgüden doly ýüregim Mähribanym jan eje. Uzak ýaşa Arkadagym ýeke-tägim jan eje. Ejem, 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 ejem. Aýzulýa salam aýdýar. Eziz talyplar, häzir bolsa şu ajaýyp sahnamyzda Türkmenistanyň at gazanan artisti, Türkmenistanyň at gazanan gaýynenesi Orazgül Gurdowa! Ýene bir gezek siziň ähliňizi, siziň eneleňňizi, mamalaňňyzy, aýal doganlaňňyzy, esasam mähriban ejeňizi Bahar baýramçylygy bilen gutlaýan. Öýüňizde elmydama Uly bagt, abadançylyk, agzybirlik höküm sürsün. Indem teatrymyzyň gözel-gözel tansçy gyzlary bilen men size häzir öňüňizde bir aýdym aýdyp berjek. Şo-da siziň eneleňňize, size, gelin-gyzlara biziň bahar paslyna etjek sowgadymyz. Diňläň, lezzet alyň, dynç alyň.